deňduşlar we mehriban türkmen agdalarymyz. Inha bugun görüşüňiz ýaly biz Belarusiýa döwletindäki Minsk şäherindäki Garaň Türkmen kafesyna mehmançylyga geldik. Bu ýere mehmançylyga gelmegimiziň asl sebäbi size türkmen naharlaryny tanıştyrmak we olaryň nähil taýlanýan hakynda gurrun bermekdir. Onda näme? Gelin kafemizin içine sine edelim. Garaň kafesine girenizde ilkinji nowatda onun içinde bizim türkmen milliligimiz yerleşendir. Yani türkmen sehrasy, türkmen milli bedewimiz. Yine de sin etken bolsaňyz türkmen milli saz gurallary, gyjak, dutar, türkmen halysy, türkmen horjyny, köp zatlarymyz getirilendir. Şu nesip edenden Garagum kafesynyň içinde mehmançylykda turmakym senem Garagum kafesy hakynda gurrun beraýsaň. Hormatly dinleýijiler, inha görüşüňiz ýaly bugun biz Garagum kafesyna mehmançylyga geldik. Az önce Garagum kafesynyň baş ýolbaşçysy Atamrad aga bilen gurrundeşlik geçdik. Ýagny Garagum kafesynyň düýbüniň haçan tutulandygy hakynda, haçandan bäri Belarusiýa döwletinde Garagum kafesynyň ýöredilýändigi hakynda gurrundeşlik geçdik. Atamrad aganyň aýtmagyna görä, Garagum kafesy 1999-njy ýylda Türkmenistanda düýbi tutulýar. We 2017-nji ýylda уже Garagum kafesy Minskde, ýagny Belarusiýa döwletinde açylýar. Şondan bäri hem Garagum kafesy öz adyny ýöredip gelýär. Şeýle sorawlaryň birinde Atamrad aga näme üçin kafenyň adyny Garagum diýip goýdy, şol hakynda gurrun berdi. Onuň Garagum diýip goýmagynyň asl sebäbi Türkmenistanda bir tarafında Garagum çölü sehrasy, bir tarafında bolsa deňiz bilen gurşalan Türkmenistany şekillendirip öz Garagumymy dünýä tanydasym geldi. Öz türkmen milliligimi dünýä tanydasym geldi diýip Atamrad aga jogap berdi. Bundan başga da bärde bir näçe türkmen milli naharlar taýlanýar, görüşüňiz ýaly palaw, manty, dograma, başga da bişme, türlü türkmen naharlary taýlanýar. Magym sen eger kyn görmeseň şol naharlaryň bir hakynda gurrun beraýsaň. Bolýa döwlet, men bu naharlaryň içinden dograma hakynda gurrun beresim gelýär. Ýagny dogramany bişirmek üçin sygyr mal eti gerek bolýar. Mal etinden ilkinji nowatda çorba gaýnatýar we çorba gaýnadyp aptandan bolsa petir çöregini bişirýär. Petir çöregi bişirilende gatyja bişirilmeli. Çorbanyň içine atylanda eremedi ýaly. Gatyja bişirilýär we bişirilen çörek ilkinji nowatda dogralýar. Bu biziň toy naharymyz bolup, ýagny her bir ojakda Türkmenistanda toylar tutulanda dograma pişirilýär ilkinji nowatda. Türkmenistanda ýagny dograma pişirilende toyuň adamlary bolup üýşüp
ýagny çöregi doguraýarlar, pitir çöregini. Şonuň bilen birlikde çorba gaýnadylan eti hem bilelikde doguraýarlar. Onuň içinde soğan, burç, balgar burçy, her hilek önüne küýpli zatlar goşulýar. Onuň bilen birlikde doguralan çöregiň üstüne mal etiniň ýagy goşulýar. Mal ýagy hem maýdadan doguralýar we goşulýar, üstü basyrylyp goýulýar. Birazajyk goýulandan soňra, ýagny çörek azajyk durandan soňra onu alyp üstüne çorba goýup arkaýyn ise bolýar. Bu biziň milli naharymyz bolup, hemde toý naharymyz bolup bilýär. Mehriban deňdüşler, görüşüňiz ýaly biz Garawum kafesinde söhbetleşikde bolduk, mehmançylykda bolduk. Bundan başga da Garawum kafesiniň eltip bermek hyzmatlary da bar. Yandex üstülen hem de her hepdäniň her 5-nji güni türkmen talipleriniň üýşýän güni bolup, onuň adyna dograma güni diýip atlandyrylýar. Mundan başga da bu türkmen kafediňe bir türkmenler naharlanmana gelmän, eýsem Azerbeýjan, türkler, belaruslar hem gelip bu naharlary söýüp iýip bitýärler. Men häzir size Garawum kafesiniň Instagram sahypasyny belläp geçmekçi, hökman suratda patpisaçy edin we ol ýerde her aýda konkurslar geçirilýär we konkursda ýeňji bolan adamlara türkmen milli naharlary sertifikatlary berilýär. Hökman suratda gatnaşyň. Mehriban dostlar, egerde size bu gepleşik yaran bolsa, meniň kanalyma agza bolup like basmagy we tesirlerde öz pikirlerinizi söýlemegi unutmaň. Hoşuň, sag bolun.